Taraplar ähli ekologiya meselelerini çözmek uğruna halkara sevit hem de milli derejelerde tagallalary utgoşdurmak mümkindigini bellediler. Duşun başynda Sehwatdaşlar Türkmenistanyň daşky urşawy goramak boýunça başlangyçlar bilen baglanyşly birnäçe möhüm meseleleri, hususan ştab kwartirasy Aşgabatda ýerleşik Merkezi Aziýada howanyň üýtgeme bilen bagly tehnologiýalar boýunça sevit merkezini döretmek meselesini ara maslahatlaşdylar. Şeýle taraplar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme baradaky çarşywaly konwensiýasyna gatnaşy taraplaryň 28-nji maslahatyna goşulan ähli metan boşnamasynyň iş ýüzünde durmuşa geçirmek barada pikirleşdiler. Sehwatdaşlar hadar meselesi barada da durup geçdiler. Hormat prezidentiniň tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji mejlisine öňe sürilen hadar ekologik başlangyjyny işläp taýýarlamak boýunça Türkmenistan bilen gatnaşyklary giňeltmek mümkinçiliklerini garaldy. Duşoň ahyryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornmasary, Birleşen Milletler Guramasynyň daşky uşawy goramak boýunça maksatnamasynyň ýerine ýetirji direktory şu ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan tarapyndan halkara guramalar bilen birlikde geçirilmegi meýilleşdirilýän howanyň üýtgemegi şertlerini azyk howpsuzlygy meseleleri boýunça tewitleýän maslahatyna gatnaşmaga çakylyk üçin Türkmen tarapyna sag bolsun aýtdy.